Barba. Ortada da olakon qarfıp salyalı beriyalla baranda ahullarına şeyle deydi ayt. Peygamberin qabrına diyat etmek doğruda, öyle sadaka vermek doğruda, namazdan sonra tesbih çekmek doğruda, Kur'an okuymak doğruda, haysi kitapta var, yine de başıda atla. Muhterem Müslüman doğrum, hurmatly täsqondaqon. Bu da sen bir yamaşadın uryan töhmetliň miri. Öten ýanky aýtýan atlaň haydi kitapda gelipdir diýip aýtýarsyň. Müslüman doğanym hawatda kulak. Teňşi aýtýan atlaň ulaqan bir töhmet, haýty bir musulman şeýle bir kefa edip bilerki, Peygamber Huda aleyhisselamyň ziýarety gabrına gitmeklik dogurda diýip aýdarak. Ten şeriatda iki däne şaýat gerek. Teňşi aýtýan adyňa şu uly bütün türkmen saraňsyna men tebliği diýip tanylýan adam, ýa haýty bir aqumolly ki şu wagtda okyp gelipdir. Şuňa barahim ten eger şeriatda iki däne şaýat gerek, ten diňe birçe däne şaýat musulman dogany getirak. Kimşi kefa edipdir? Kimşi kefa barahim ödülni alypdy barahim şi ulama Zahidanyň Pakistanyň Beluçistanyň agydasy diýipdir. Haniki musulman dogan şu bir ulaqan bir töhmet. Weten inşallah gelmeli bolarsyňyz şu men çagyrýan munazarama. Biz oturuşmaly bolarys. Weten şu aýtýan töhmetler mara hüddetlerinden gelipdi. Şunu inşallah taala açyklamaly bolarsyň. Ya cemaat tebliğ ulamalarından ya ulama Zahidandan, Pakistandan, Hindistandan şu ol bir sirgini ki biz şoň ýene çykyp ketipýär. Hanefi mezhep diýip biz şol bir görüp şu taada intikab etdik. Musulman doğan teşelen kitabından bir kitap bide getirip bir ki biz barahim na'udu billah Peygamber Huda aleyhisselam'ın qabrına ziyaret etmeklik barah na'udu billah doğruda deyip aýdapman. Bu bir gurrun. Ondan sonra da ikinci gurrun ten näme deyip ahir awam adam musulmanlaryň barahim zihnine göre şolaň zihnine oýnaýarsyňlar. Tesbih çekmek doğruda, tadaq etmek doğruda, Kur'an okumak doğruda. Heýçe bir musulmanyň aýtjak gelmesi. Ki Kur'an okumak doğruda diýsin. Namaz okumak doğru değilsin, tadaq vermek doğru değilsin, tesbih çekmek doğru değilsin. Ama musulman doğanım aydılyan gurrun şey, teger açıqlap aýtmalar gurrun, şula şey diýip aýtýarlar, biziň delilimiz diýmeli. Biz şunu aýtýar, hiç kim Kur'an okumana mümkin däl, namazdan sonra Kur'an okumana mümkin däl, bilmeýän taamdan sonra Kur'an okumana hiç kim mümkin däl. Şoňa mene haýty bir ýerde Kur'an okujak adam, Kur'an okuýbermeli. Emma şeriat bir ýol goýupdyr şoňa. Şeriat bir tertip goýupdyr. Şu şeriatın tertibine göre edilecek ol başarı olup gelip. Teňälekem şu namazdan sonra namaz okuyulypdyr, farz okuyulypdyr, dua edilýär. Tünde terkim öde okuyýar. Tünnetten sonra üýüşüp dua etmeliýän gurun Hanefi mezhepde ýerde bar. Tüsün bir de koýadyň. Hanefi mezhepde bar diýip aýdyň, biziň gurrumuz ýok. Bizde şu dua diýip ber, tesbih çekme diýip aýtýar. Sen aýtýarsyň näme bar diýip aýtýarsyň? Men aýtýarsyň aýby şey, şu biziň kitaplarymyzda ýok. Şu bizim şeriatımızda şu doğrultuda ştada, şu tertipte ştada yok musulman doğan. Hem sen ki musulman doğuldum, siz de kulak atın bana yanladım o da. Bizim monamada bir baramızda o lokan taplılar diyen yazıp koyupturlar. Ki imam minbere çıkanla hutbe okuyulup doğuğa, namaz okuymaklık ve keplemeklik haram deyiptirler. Hey namaz okuyman haram yeri olur mu? İnanırken ştada şeriat namaz okuymalar deyiptirler. Keplemek haram deyiptir, yani bana zikretmeklik, Kur'an okumaklık, tesbih çekmeklik, salavati vermeklik, emir ma'ruf etmeklik, şunlardan hemmet musulmandan haram deyiptir. Näme deyip haram deyiptir? Çünkü ştada ten marahim keplemece oturmalı deyiptir şeriat. Pes halavatın namaz okuyup bolmaýar, halavatın Kur'an okuyup bolmaýar, halavatın tesbih çekip bolmaýar, halavatın marahim zikredip bolmaýar. Belki şeriatın aýtýan jüreti izahı bereni öyle bolýar. Ten şu atamanna şu adam bilen taam edip ortada dur. Men şu taamdan sonra barahim sünnete mutabık saayede celdi doğdu da gelýär. Ve Mollali Hayr rahmetullahi aleyh mirqatda bab-ı da'watda şun sirahaten aýdypdyr ki Peygamber Huda aleyhisselam taamdan şim elin galdyryp dua etmedi diye. O taamdan şim elin galdyryp dua etmedik bolsa bu Kur'an okuymaty bir ýene bir dady. Biz musulman doğan şu sünnette ýok zatçy. Şu qarıl Kur'ana we sünnete we mutabık edilecek ol başagay. Sen aýtýarsyň ulaqan taqdirler şu mantagada edip gelipdi. O ulaqan taqdirlerden biz delil soraýatdy. Biz aýtýar sizin etýänişiň nerede bar? O näme diýip? Biz sizin şu ilmojaqlary iki barahym ol Bukhara şerifden geçipdir Hindistan sonra Pakistan teşkil bolup oturup Beluçistan marahym Zahidan oturup çama şu ilim ýaýrapdyr. Biz şu Bukharaň ilmini okuyan mara hakyky ulamalardan barda ilminden peýdalanamyzda şu zatda Hanefi mezhep kitabyna ýok diýip de düşündirdiler. Tezde bu taada orta arada Türkmensara şerif deyip, bunu daşçavarağında Vehhabi deyip, daşçı çıkmanacak, tüztada gaim dursanız biz alıp barayan yolumuz Bukharan yolu deyip. Hop size bize koyakadın, onlara bize koyakadiler. Saayede cildi doğda vadiydiler. Ondan sonra sana diyeceğim, mirqatta
Yani kitabı davatı gözüm bilen gören adam bak kökelip de badip olar badip de koyamnak barıp onun gözümüz bilen gören de atlamadı. Taamdan sonra Peygamber koyasam elin kaldırmadı. Dua etmedi suratındaki bir dua ettiği suratımızda diye aytıyor Müslüman doğan. O zaman bakayım şu suratına yani bir avam feribi olmalı da Müslüman doğanım ten yani tesbih çekmek haram bilmeyen tesbih çekmek doğru değil. Kim aytıyor tesbih çekmek doğru? Ten hala vatan tesbih çek. Şeriatı muvafık olan yerine emma sünnetten sonra tesbih çekmeli, toran bir amin demeli, yamaçtan bir Kur'an okumalı, yamaçtan bir amin demeli. Hanefi mezhebinin kitabına getir bağlada bizde Müslüman doğan gurun yok. Tenadan aytyan haydi kitapta gelipdir diye aytıyor. Men senden sorayan, sen şu ettiğin için delil gerek. Biz vakti şu erteleme ikrakatında tokuyat, ikrakat par dokuyat. Öğlen malakın bir suretini 10 rekat okuyat. Akşam suretini 5 rekat okuyat. Delil näme? Peygamber şey dipdir diyet. Indi bir adam gelip men 10 rekat okuyacak dese ertelemedi. Näme dip? Men 10 rekat okuyadım böyle Peygamber 10 rekat okuyma diyemaptır ki. O Müslüman doğan Peygamber men okuyacağım ora okuy diptir. Bizim kitabımızda şu suretinde gerekli. Bir de şoňra okuymaly. Şondan artyk mazetden şoňa diýerler hilaf sünnet Müslüman doğan. Haydi kitapta gelipdir dip siz aýdyp bermeli bize. Sen şu wagtda bir ýerden soruya da palta nerede diýerdin. O sen palta ammarda diýerdin. O hem barıp ammarga diýerdin, ammarda palta yok. O sen gelip aýtýardın, ammarda palta yok diýip aýtýardın. O sen ammarda palta ýoklugyna delil näme diýär o hem ýankıly. Ýerin ýanky öňe ýeti. Ýanky ammaryň ýeti. Sen aýtýardın ammarda ýoksa diýerdin. Ýok da delil gerek ya musulmanda. Ýok da şoň ýokluk delil. Siz aýtýardın etmelilerden, biz ýa etmeliler diýip aýtýar tertipde. Hop siz ba diýip aýtyp durýanlar. Siz etmeli diýip aýtýardyňyz. Siz kitapta ba, şeriatda ba diýip aýtýardyňyz näme? Şu musulman doğan siz ba ýerini kökediň. Bizim hiç bir musulman doğan şoňa gurulmy ýok. Ýetene mana tadaka bilmek dogry değil. Haýsy bir musulman tadaka inkar eder musulman doğan. Emma sizin şu saymanda, çadırda, ay 47 ýyly 3 günde subhanallah har şam berip milletimin ekber jüje döndürür musulman doğan şoňa tadaka diýilmeýär. Şoňa ziyafat diýilýär. Şeriatda şoň hukmy iki däl hukmma. Eger şol fagire bolsa şol barahy meýitin wereseleriniň sünne şu malın harcılete maňa diýerler haram. Eger ýok, weresen meýitin wereseniň sünne sagire ýok, ýa daşçawartdan getirip berýärler, millete iýdirmän dursa, şoňa diýerler mekruh tehrimi musulman doğan. Şol barahy şu iki hukmdan başga ştada hukm oýnanak musulman doğanım. O zaman şu taýda marahim ýani wede siz biz tesbih çekmek de doğru diýär, Kur'an okumak da doğru diýär, tadaq etmek de doğru diýär musulman doğan. Emma kitaba wara bolmaly. Şeriata wara bolmaly, Qur'ana wara bolmaly, sünnete wara bolmaly. Ondan gel berik Hanefi mezhebi bizim Qur'an sünnete bir ters taýda musulmandan Qur'an o sünnete wara bolmaly. Sen şu kun biz ahym mollan elini gödep adamdan sonra dua etmeliler. Kim aýtdy dua etmeliler dip. Peygamber sam öýde aýdypdyr şonu. Her kim adamdan sonra dua etse men şefaatym şoň wajyp bolýar dipdir. Indi bir adam dua edip galany amin diýmeliýän gurun sünnette nerede bar? Sünnette tertip nerede bar musulman doğan? Bir kilo hali bir aýdan masa şol garaz şonu ýapşak bolup Hanefi mezhebiň mu'tabar fiqh kitaplar bar. Nerede gelipdir? Ya taamdan sonra suratynda Kur'an okuýmaly birdat edip şu nerede gelipdir? Wede şu suratda bir bolmaýan zatda mun tertip tutulmaly. Men teňe imam bolup barpdym. Peygamber sam öýdetdir, her kim taamyň dogasyny öýdetmeli, öwredipdir. Men taamyň dogasyny etýärdim. Soňra bir aýda ýylla bir ittifagy hajahym maňa doga edip berdi. Sen oňa haýır doga edip bermekde munda müşkil ýok ki. Ýönemin tertip tutulmaly. Muny öz aramyzda ýoň edip bana adat tutulmaly musulman doğan. Allah taala hemzem tawfik bersin. Ahun böyle gurrun goý inşallah taala. Ýene de men şu gurrun ýedini alyp gelin Allah taala tawfik berdi.